Isa pygambar dädesi ýok, ondan üçin hem Allaň ogly diýipdirler. Isa pygambar dädesi ýok, onuň üçin Allaň ogly diýýäs diýipdirler. Ýagny, düşünmeli gürrüň. Ýagny özlerinden aýdýarlar. Injilden delilleri ýok-da. Tekrar edeýin. Olar aýdýanmyş, El-Mesih ibnullah, li'ennehu la aba leh. Isa pygambar Allaň ogly diýipdirler-da, şon dädesi ýok bolansoň diýipdirler. Injilden delil getirmeýänmişdikler. Şon Injilde bu gürrüň ýok. Injil Isa pygambaryň getiren kitaby. Ýene biri kepläpdir, El-Mesih huwallah, li'ennehu ahyal mawta we ahbara anil guyub we abra'a minel adwa'i kulliha we halaka minat tini tayra. Ýene biri kepläpdir, Ogly diýseň-de diý diýipdir. Isa pygambaryň özi-de Hudaý diýipdir. Bir-de Injilden delil getirmändir. Delilim bar diýipdir şol kafir mesihi. Delilim şi diýipdir, ölüleri direltýär diýipdir. Delilim şi gözi körleri gözli etdi diýipdir. Alany, endamy alany dograltdy diýipdir. Hudaý bolansoň edýär-dä şulary diýipdir. Ýagny özlerinden aýdýanmyşdyklar, Injilden delil getirmeýänmişdikler. Üçülenjisi aýdypdyr, Eý Muhammet diýipdir, aleýhissalatu wesselam, Fealama teştemuhu? Näme sen Isa pygambere sögýäň diýipdirler. Pygamberimize şeý diýipdirler. Men näme diýýän sögüp diýipdir. Näme Isa pygambere Hudaýyň guly diýip aýtýaň, ol-a özi Hudaý diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Ejel, huwe abdullah we kalimatuh. Elbetde Allaň bendesidir Isa pygamber diýipdir. O hem aýdypdyr, Allaň bendesi bolýan bolsa näme diýip dädesi ýok diýipdir. Atasyz dünýä gelmedimi diýipdir. Atasy Allah bolansoň da diýipdir kafir. O hem Resulullah aleýhissalatu wesselam oturypdyr, Allah Tagala aýat inderipdir. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Inne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. Halakahu min turabin thumme kâle lehu kun feyekûn. El hakku min rabbike felâ tekun minel mumterîn. Beýik Allah Tagala aýat inderipdir. Şolaň jogaplaryndan çürim. Olar aýtdylar, Isa pygambaryň dädesi ýok, ondan çürim Allaň ogly diýdiler. Allah aýat inderipdir. Onda olara aýt, Hezreti Adamyň dädesi-de ýok, enesi-de ýok, näme diýýäňiz diýip aýt diýipdir. Isa pygambaram Merýemden dünýä geldi. Emma hezreti Adamyň dädesi-de ýok, enesi-de ýok, näme diýýäňiz diýip aýt, jogap tapmazlar diýipdir. Aýat inipdir, Inne mesele Isa indallah kemeseli Adem, halakahu min turab, sümme kale lehu kun feyekun. Hezreti Adam ondan-da geňräk, dädesi-de ýok, enesi-de ýok. Gumdan ýaradyp, ruh iberip, dünýä gelmedimi diýipdir. Ine, mesihiliň gürrüňini häzir ştada bir goýaýlyň. Birniçe bir gürrüňler we ylymlar bir zamanlar geçipdir. Mesihili bir gapdal alymlar bilen oturyp, islam we musulmanlaryň alymlary bir gapdalda oturyp, bähs bolup, munazere bolup, aralarynda bir geçen gürrüňden iki-üç sanyjak We Yslam we musulmanlar hak jogaplary berip, mesihileriň bir topary musulman bolup we bir topary-da kafyrlykda galan ýagdaýlaryny hyzmatyňyza gysgaça ýetireýin inşallah. Deslapky musulmanlaryň ulamalarynyň aýdan kepi mesihilerden çürim we hemmämizlerden çürim bir ylym bolar. Aýa tamam pygambarlar kelime-i tewhid la ilaha illallah Allahdan başga hiç bir ybadat edilmege şaýestegisi ýokdur diýip şunuň bilen geldimi gelmedimi diýipdirler. Mesihiler aýdypdyrlar hawa. Hemme pygambarlar şunuň bilen geldi. Hop, biz bir tek Alla bar. Bir tek Alla bar bolsa, siz nähili üç diýýäňiz diýipdir. Hi üç bilen bir bir boljakmy diýipdir. Hakly belli zat dälmi diýipdir. Siz aýdýaňyz üç Hudaý bar diýýäňiz diýipdir. Bir Allah bar. Tamam pygambarlar la ilaha illallah bilen geldimi gelmedimi? Geldi. Hemme pygambarlaryň getireni şol. La ilaha illallah wahdehu la şerike leh. Wahdehu la şerike leh. Allaň şerigi ýok. Nähili üç diýip aýdýaňyz diýipdir. We yzy. Eger üçüsini üýşürip bir Hudaý diýýän bolsaňyz diýipdir. Allah we Isa we Merýem. Allah we Isa we Jibril. Üçüsini üýşürip bir Hudaý diýýän bolsaňyz, onda Hudaý üç tike diýip aýtmaly bolýaňyz. Aý ýaşyň pygamberler Hudaý üç tike diýip aýdýarmy diýipdirler. Muňa-da jogap tapmandyrlar. Ikilenji gürrüň. Mesih musulmanlaryň aýdan kesi. Aýa Isa, Isa Ruhullah ala nebina we aleýhissalatu wessalam. Näme diýip geldi ýeriň ýüzüne? Pygambar diýip geldi. Aý özüňiz aýtdyňyz, pygambar diýip geldi diýipdir. Hi pygambar bolan men Alla deň boljakmy diýipdir. Aýa Injiliň içinde ýüzlerçe ýerde ýokmy Isa pygambar muallem, resul we nebi diýip. Injiliň içi doly. Şu mahalky Injillerde-de bar. Isa pygambar bir pygambar, bir muallem ynsanlara terbiýet berýän ynsan diýip. Içi doly muallem we pygambar diýýän bolsa, näjele pygambara siz Alla diýip aýdýaňyz diýipdir. Üçülenji gürrüň, Aýa Isa pygamber ynsanlara, Eý, adamlar, geliň, maňa ybadat ediň diýendirmi ýa, Eý, adamlar, Allaha ybadat ediň diýendirmi? Belli bir zat, pygamberiň etjek işi, Geliň, Allaha bende boluň diýendir. Ynsanlara Allaha bende bolmaga çagyrandyr. Tek beýik Allaha ybadat etmeli diýendirler. Dördülenji, mesihileň aýdýan kesi. Onda näme Injilde bar? Injil Hezreti Isaň getiren kitaby. Kitaby asmany. Onda näme içinde bar? Isa ibnullah diýip. Ýagny Isa Allaň ogly diýdigi. Injilde-de bar özi. Muňa näme diýýäňiz diýip mesihi ulamalar sorapdyrlar. Ulamaýy yslam jogap beripdirler. Meger Injilde ýokmy, Süleýman-da Allaň ogly diýip, Süleýman pygamber. Injiliň birniçe ýerlerinde bar, Süleýman-da Allaň ogly diýip. We birniçe ýerlerinde bar, tamam salyh bendeli-de Allaň ogly diýip. E, Allaň ogly diýdigi ptada Allaň terbiýet beren we Allaň mähebbetinde ýaşap ýören ynsanlar diýdigi. Ol däde ogly diýdigi dälmişdik. Biz Injiliň içindäki ybarat, Isa pygamber Allaň ogly diýdigi, Allaň bendesi diýdigi, Allaň gowy görýän mähbuby diýdigi. Ondan çürim Süleýman pygambere-de Süleýman ibnullah bar. Tamam salyh bendeli ebnaullah bar. Onda näme diýip fakat Isa pygambere aýdýaňyz, Süleýman pygambere näme aýtmaýaňyz? We tamam salyh bendelere näme Allaň bendesi diýip aýdmaýaňyz, fakat Isa pygambere ogly diýip aýdýaňyz? Indi hemmesi musulmanlaň beren jogaby. We hatda Injilde bar, Teleke adamlar iblisiň ogly diýip, şeýtanyň ogly diýip. Ýogsa şeýtanyň ogly däl ahyryn şol. Şeýtanyň mähetleşýäni diýdigi. Şeýtanyň dosty diýdigi. Biz ol Injilde bar, Isa pygamber Allaň ogly diýdigi, ol ogul manada däl, ferzent manada däl, mehbub manada. Owarýarlyk manada. Şonda Süleýman pygambere-de Injiliň içinde Ibnullah diýipdir. Tamam salyh bendelere Ibnullah diýipdir. Ine, gysgaça mesihiýetiň bir Allaga şerik goýýanlyklary we Isa pygamber Hudaýyň ogly diýip aýtýanlary ýa Isa pygambere Allah diýýänleri görnüp duran bir batyllykda. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu kufuwan ahad. Emma ahyrkysy doňuz iýýänlikleri. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Eý hak Allaň bendeleri! Eý hak Muhammet pygamberiň ummaty! Kurany Kerimde bir gürrüň bar. Ýene bäş dagyga oturaýlyň. Kurany Kerimde bir gürrüň bar. Akylyň heýrana goýýar. Ýagny hak kafir musulman bolan bar şu gürrüň görse. Näme gürrüň? Asnam. Kelimeyi asnam, sanam, jemg asnam. Asnam manasy but diýdigi. Daşa hudaý diýmeýärlermi? Şoňa araplar asnam diýýär. Kurany Kerimiň başyndan aýak bäş ýerinde bar. Asnam, but diýdigi bäş ýerinde bar. Heýran galmaly, Kuranyň deslabyndan tä ahyryna çeli Bismilläden başlaýaň tä Kul a'uzu birabbin-nas, tä Kuran tamam bolýança asnam, but bäş ýerde bar-da. Doňuz-da dogry bäş ýerde gelipdir. Oň üstüne geň zat, arak-da dogry bäş ýerde gelipdir. Üçüsi meňzeş diýdigi-de. Doňuz bäş ýerde gelipdir, hinzir. Arak bäş ýerde gelipdir, asnam, but bäş ýerde gelipdir, ro'b, gorky diýdigi. Bir Hudaýdan gorkmaýalym diýen ýaly-la, gorky, ro'b, arap dilinde, o-da bäş ýerinde gelipdir. Haibin, habe, doňyk galdy, maksadyna ýetmedi diýdigi, o-da bäş ýerde gelipdir. Bäşisi-de bäş ýerde gelipdir. Biri-birine rehli. Her haýsy başga-başga ýerde-ha. Bäşisi bir, bäşisi-de bäş ýerde. But, asnam, kafyrlaň, müşrikleň bir. Arak bäş ýerde, doňuz bäş ýerde. Hudaýdan gorkmak, ýürege gorky düşmek, sandyramak bäş ýerde. Hit bolup maksadyna ýetmän ölüp gitdi bäş ýerde. Ine başga bir nesihat aýtyp bermeli däl. Musulman kafirden sürim boljak däl. Aham, ahyrkyja gürrüň gysgaja geçireýin, bir üç dagyga wagtym tamam bolup gelýär. Bu keplere gulak asmandyrlar mesihiler. Öňki-öňküçilik. Onda Resulullah aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Hudaý maňa emr etdi diýipdir. Eger indi yslama girmeseňiz bi keple, bi ylymla bilen hemmäňiz üýşüň çöle çykyň diýipdir. Men-de öz içerim bilen çöle çykjak. Her gaýsymyz bir gapdalda duraýlyň, betdoga edeýliň. Hudaýa kimiňki ýalan bolsa bizi dargat diýip diläýliň diýipdir. Çykyň orta diýipdir. Mubahele diýýär adyna. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam körekeni Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh, körpe gyzy Hezreti Fatymatüz Zehra razyýallahu anha we Pygamberimiziň işli gülli güli Reýhanateý Nebi, jennetiň jowan oglany Hasanjan we Huseýinjan dört bolup daşaryk çykypdyr. Pygamberimiz aralarynda bäş nefer. O dört däne içerisindäki Hezreti Ali, Hezreti Fatyma, Hezreti Hasanjan Huseýinjanlara aýdypdyr, Her haçan men doga edemde siz ämin diýiň fakat diýipdir. Oňam bäş bolup ugrap barýarkalar, Mesihileň ol okollary aýdypdyr, Görýäňizmi, gelýärler diýipdir. Ol nurany ýüzi-gözleri gözläň diýipdir. Şolar eger doga etseler, daglar goparylsyn diýse, daglar goparyljak-ha diýipdir. Hak pygamberdigini-a bilýäs diýipdir, ondan üçin betdoga girmäýliň diýipdir. Musulman-da bolmaýlyň, göreýli näme diýýärler diýipdir. Täsip adam ýykaýan-ha. Tekepbirlik adam dargadaýan-ha. Ýo, näme diýip öz ýanyndan özüňi dogrulamak adamy betbagt edaýan. Am eý Muhammet diýipdirler aleýhissalatu wesselam. Ýo, bolýa biz o jürek mubahele betdoga etişjek däl diýipdirler. Bize näme höküm etseňiz-a biz sulha düşjek diýipdirler. Am pygamberimiz bolýa kabul sulha düşeýli. Zor bilen pyçak goýup aýat musulman bolmalysyz. Hiý zor bilen birini musulman etip boljakmy? O jürek däl, bolýa, kafyrlykda galmaly, ýöne jizýe perdaht etmeli. Islama bir mukdar pul perdaht etmeli, tä musulmanlaryň tesellutynyň etegindediginiz sabyt bolup durar ýaly. Olar-da bolýa diýip, şony boýun alyp yzlaryna gidipdirler.